Towatan TV kanalının tomaşaçyları, dinleyijileri, sesli habarymyzyň şu sanyna biz size esasan 3 sanak meselesinde durmak isteriz. Bularyň biri Zagram pasport bilinýän biometrik pasportlardaky käbir koşu soralara jogaplar. İkincisi Türkiýe wizasarda gelip koşun käbir soralara jogaplar. Şeýle hem bilýärsiňiz, daşurtda bilim alanlar Türkmenistanyny diplomny ikrar etmek üçin şol üniversiteden Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan belinen tanawa girme gerek. Ine şolaryň haýsy üniversitetleri gerek, haýsy gerek diýär, ýaly käbir ýagdaýlar bar. Ine şolar barada maglumatlary size ýetirmek isleýäs. Gelin onda başlaýalyň. Ine birinji, şundan başlaýalyň. Bir şunu ýalyk, ýani ýokarda belek geçmez ýalyk. Daşurtda bilim alsaňyz, şol alan üniversiteden Türkmenistandaky Bilim Ministrliginiň tanawyna hökmen girmeli. Ýöne bunun käbir aýratyrlyklary bardyr. Aslında 3-4 ýylda ine şu tanawa çykan wagtlary biz olary koýjarymyza şu wagtlary ýetiripdik. Inni Türkmenistanyň Bilim Ministrligi şu wagtda täze maglumatlar ýaradan üçin şu maglumaty size ýetirmek isleýär. Ýagny eğerde siz daşyurtda jemgyýetçilik bölümleri şeýle hem insanperwer ynlary ular boýunça, ýani eğerde şu iki ugur boýunça bilim alsaňyz, onu bu tanawa girmek beruligi bar. Emma bu ugurlardan daşlary, ýagny Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan kabul edilen ýürütibir tanawa, şu tanawda haýsy ugurlaryň hemmesini hem atlyr belen geçilendir. Şu ugurda jemgyýetçilik bardak ugurlar, insanperwer ugurlary. Bu şeýle iki sanak bölümdedir. Aslında bu ýüzlerçe bar. Ine şu ugurlara eğer siz bilim alýanmasaňyz, onu tanawa şu üniversitet girmeli. Yok. Bu ugurlaryň daşynda, mysal üçin medisina bolup bilýär, ýa inženerçilik bölümleri bolup bilýär. Eğer şundanlyk tehnik bölümler has doguraýdynda, bundanlyk bölümleri bilim aljak bolsaňyz, onu sizin bilim alýan üniversitetiňiziň hökmen suratda Türkmenistanyň kabul etýän tanawyna, ýagny spesialine girmek berili yok. Ýa-ni belek geçmez ýaly, bu öňe aslında bilinýän, bu barada öňe maglumatlar ýaradypdyk. Ýöne Türkmenistan Bilim Ministrligi täzeden şu barada maglumaty öz web saýtyna ýerleşdirili üçin bizem şu maglumaty size gyzym bilen ýetirýäris. Ine bu birinji ýetirmek isleýän maglumatymyz. Ine haýsy üniversitetler, ýani insanperwerlik we jemgyýetçilik ugurlary boýunça haýsy üniversitetler üçin şu tanaw diýdi, şu tanaw Atawatan Türkmenistan.com saýtyna ne son kawrakmynda ne şu wagt ýa girdik. Şu ýere giripdi öz okuyan bölümüňiz şu tanawda dälmi ýa girýärmi, onu özüňiz baglap bilersiňiz. Inni eğerde siz hukuk tordyňyz, eğer tanawa girmek zerurly bolsa, tanawa girýärmi bolsa, ýa-da tanawa girmek zerurly ýok bolsa, onu bunun diplomy kaýatmak üçin bir näsany resnamlar gerek. O resnamlarym haýsy resnamlardan hem ýene de biz saýtymyza Atawatan Türkmenistan.com saýtyna girdik. Şu ýere giripdi, şu ýerden hem alyp bilersiňiz. Resnamalar üçin hem terjime maglumatlar gerek bolsa, bilýäňiz, makul terjime merkezine bak bilersiňiz. Inni ikinji we üçünjüni birleşdirip aýtmak isleýäs. Ýani Zagram pasportlarda aslında biz Atawatan Türkmen Instagram saýpamyzda şu barada sonra jogap post açypdyk. Şu postda bir näsany bizden gora sora geldi. Buların hemmesini ýeke-ýeke giňişleýän aslında biz video habar çekip size ýetirmek isleýärdik. Ýöne ýakynda seýahatlarym bar, şol sebäpli video habarymyz birnemäçe giňişler biler diýip şu ýerde ses habarda size şu bardak maglumatlary häzir ýetirmek isleýäris. Gelin onda başlaýaly. Aslında öňkü postda hem aýtypdym. Zagram pasportlar hiçbir ütkänok, ýani öňkünçilik. Şunu bilip koýaýyn, ister negativ, ister pozitiv köşk bolsa hökmen Zagram pasportlarda biz Atawatan Türkmenistan saýtyna hökmen ýerleşdiririz. Yani aslında Zagram pasport bilen gelýän soralarryň jogaplary şu ýerde dip bilersiz. Inni ýende de soralara ýeke-ýeke jogap berjek bolýaryn. İstanbullu Zagram pasport uzulýan diýip sora geldi. Hawa İstanbullu Zagram pasportyň möhreti öňkü şertlerde uzatmak dowam etýär. Türkmenistanda biometrik pasport möhreti öňkü ýaly 5 ýyl. Bu barada hiç ýyl kanunçylyk ütlemedi. Türkmenistanda pasport uzatmak üçin Türkmenistana gitmek isteýän raýatlymy şey soraýarlar. Pasport uzatmak üçin näçe möhlet gerek? Raýatlar üçin ortaça 1 ay, talipler üçin bolsa ortaça 15 gün. Biometrik pasportyň möhretini uzatmak üçin haýsy resnamlar gerek soralýar.
Onların ählisini biz Atawatan Türkmenistan.com saytına yerleştirdik. Şu yerden gerekli eretnamların sanyny alyp bersiňiz. Şeýle hem viza barda, Türkiýe viza gerekmi? Ya Türkiýe viza ýatyrylmy soralýar. Häzirki ýagdaýda, ýani 2023-nji ýylyň 10-njy martyndaky ýagdaýynda viza dowam etýär. Ýani Türkmenistandan geljek bolsaňyz, hökmen viza alaýmaly. Haýsy ýagdaýlarda viza gerekler, onu meň özüňiz bilýärsiňiz. İkamet we çalışma izniňiz bar bolsa, onu viza gerekdir. Viza üçin haýsy eretnamlar gerek? Onu biz saytymyzda yerleştirdik. Atawatan Türkmenistan.com saytynda o ýerde de bar. Biz näçe saytymyzda salgy berýär, sebäbi onuň hemmesini ýeke sana oturjak bolsam 1 saat 2 saat gerek. Şoň üçin saytymyzdan alyp anhatlygyny özüňiz öwrenip täýärläp bilersiňiz. Ýene de viza üçin eretnamlaryň terjimesi gerek bolsa, Maglum Hyzmat Terjime Merkezi size garaşýanyny ýen bilýärsiňiz. Ýene bir soru, şu wagt Türkiýede bilim aljak bolsaň, eretnamlar kabul edilýärmi diýip soralýar. Awa kabul edilýär. Aslında bu proses awgust aýyna şeýle käbir ýagdaýlarda sentýar, oktýabr aýyna şeýle dowam etýär. Ýöne näçe irrek etseniz, şoňa görä de özüňiz üçin kabul edilir. Eğer bu wagtda bir näseni aýratýan ýagdaýlary bar, indi şu wagtda hyzmat berýän Atawatan Tanışmanlyk Limited kompaniýasyny ýutup bilersiňiz. Aslında bizim Atawatan YouTube kanalymyzda we saytymyzda hem bu wagtda biz eýem bir näseni maglumaty girdik. Hormatly tamaşaçylarymyz, ine biz size gysgaçyk tez habarymyzy getirýäris. Bu habarymyzda size bir näseni soralarynyn jogabyny berenler diýip umyt etýäs. Ýene soralaryňyzda kommentariýa ýazyn. Nähip bolsa seýahatlarymyzy tamamlanmazy ýa-da seýahatlaryň bir durulmasynda oturup sizin üçin ýürütip video habar bilenem gysga we anyk jogaplary size ýene de ýetireriz. Häzirçe hoş, sag bolun.